täze ýyl gutlugy. Ey gadyrdan adamlar, täze ýyl gutly bolsun. Dürli süýji tagamlar her gün saçaga dolsun. Dünýä dursun parahat, uruş tögüş bolmasın. Zalim uruş ýüzünden biýunalar ölmesin. İl gün bolsun avadan, öýkelänler ýaraşsyn. Syýlap birek-biregi yüreklerimiz birleşsin. Ene ata mamalar edilsinler baş täji, olaň doga dilegine durmuş bolsun has süýji. Ejeler hem kakalar perzentlerine gowonsun, agdy bir maşgalalar bilelikde begensin. Öýlenmedik ýaşlarymyz söýenlerine gowuşsun, durmuş görüp bilece murat maksada ýetsin. Zürriyat versin her kime, öýler bolsun jaguljul, bäwekleriň sesine gujoklara dolsun gül. Çağajyklar begençden oýnap gülüp bolsun, biziň geljeğimiz üçin gadamyn batly ursun. Saglyk versin her kime, hassalar şifa tapsın, dynyp gaýgustudan bergil kardyn yapsın. Aksat alnyň aýaşy, agardular edeliň, yene inçe ýyllara saglyk bilen ýeteliň. Goşky setirlen bilen iýiber ýaryn size gül, salam esenlik bilen gutly bolsun täze ýyl. Täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun.